Salam dostlar. Türkmenistan'ın halk artisti Ustad Hacı Mehmet Fakı'na aytıp vermek isteyen. 1983-nji ýylyň 19-njy noýabryna Ahal welaýatynyň Tejen etrabynyň Gyzyl Daýhan owasyny eneden bolýa Hacıň kakasyny kakadyrdagy ejesine ogul täçgenleri diýär. Hacı maşgalada 2 san dogan keçesi Ahmet olam Ustad alyp barjy dostumyz. Hacı 2 ýaşynda wagty kakasyndan juda düşýär. Kakasy aradan çykýar. Hacınyň kakasy kakadyrdagy 23 ýaşynda ýurdun täzeler. Yatan her ýakda bolsun, iman balygyny bersin ýa. Hacı çağalyk wagtyndan başlap ekrançylyk bilen meşgullanýar, daýhançylyk bilen meşgullanýar, mallarçylyk bilen meşgullanýar. Ýöne ondan daşaram şol haçan aýdyma başlat diýip sorag dörenle şol özünden bir ýaş kiçide Ahmetçisi sajykda wagtlary pala utansy bardy. Şol aýdymyny aýdyp şol sajiklaryň arasynda da tejenne bir näçe gezek birinji ýeram alýarlar. Ýöne toýa başlamaň sebäbi ilki jegisi Ahmet toýa çykyp başlaýar. Soňra Ahmet birazajyk alparjylyk kärm gowuran sebäpli halparjylyk ýoluna gidýär. Hacı başçılık ýoluna gidýär. Hacı ilkinji Aman Çağrı diýen daýsynyň aýdymlaryny aýdyp başlaýar. Şeýdip toýa çykyp uraya. Ondan soň ustad kompozitor, şahyr Anna Bayram Aýdoğduýew bilen birlikde işläbem şu neçeli ogudun aýdymlary bize ýetirýär. Hacıň maşgalasynda 4 sany gyýyp berdendi bar. Ýene de çağalyk wagtyny aýtsak, öňküdegur şol ekin-dikin bilen meşgullanýan brigadalar bar ekenler. Şonda çağa wagtlary Hacı şo brigadanyň çaýçysy bolup işleýär. Onuň bir günem şol jigisi bilen Ahmet bilen şol işläp ýörkäler abed salkyn wagty abed salkynlamana şol daýhanlar çykýardy. Onuň bir epesirek aralykda şol daýhanlar birazajyk salkynlap oturan soň dökün dökülýän bediräni beýlesine urup Ahmede sal çalýan eken Hacım eline pilini yere çümdürüp aýdym aýdýan eken. Şol şemal şo gapdala bolan sebäpli uzagrak aralykda da bolsa şol daýhanlar şonu eşdýän eken. Soňra bile bir uly maşina gaýdýarlardy. Şonu uly maşina gaýdanlaryna şo daýhanlar diýän eken. Ey sag bolun oglanlar, hedil berdiňiz diňler. Ertirem bam şu konsertiňiz diýip soralýan. Ýa-ni aýdyma gyýyrdy bolýan. Hacym öýdi duýana mony. Hacym gidip otyr bolýan. Aýnan ýa-ni ses keçirik zaýda gorslak ýer ýykylandan soňdan jaýlar eýleseydi 3 metr ses çykara ýer tapman aýnan porç gözünden zyz edip çyk bolýar açyk ýerde. At bilen arasy gaty gowy Hacınyň. Ýa-ni ýersiz ata mini bilýär. Çağlandan men oňdaşyndan Türkmen itlemiz bilen bu özüm seredýär, ata da seredýär, ite de seredýär. Item näli ýaragyt bolsa da şoň ýanyna gorkman, ýanyna bar bilýär. Hacınyň adynyň hakykatynyň guwanç bolmagynyň sebäbi. Atasynyň ilkinji agtygy bolan soň ilki gözümiň göreni guwanlygym diýip, guwanç bolsun diýip adyna guwanç takýar. Ýöne ente hacı dünýäge ilmäkä ejesi bir eser okaýa ol täçgenlejimiz. Şonna şol eserde şol talamçylyk döwrüne bir fuqaralyk döwrüne hacı diýip bir söwüşen garyplere kömek edýän bir ýigit bar eken eserde. Goý şoňa meňzesin diýip hacı dakýar. Şeýdibem hacı ady ýörgünde at bolup galýar. Ilkinji şol owada garaşsyzlyk alynan döwrüne ilkinji gedek täze mektep salynýar. 138-nji mektep şol owada. Şonuň açylışda jaň bolýar, onuň altyndan ýasalan şeýle açar bolýar, açagalar. Şonu açylşyndan şo açar tutup hacı açan. Şu wagtdan şol oglanyň agalan eşit aýdyşlaryna görä şo mektepde hacınyň suratam asykdyr, şo mektep oturup diýip ýanynam hacınyň autobiografiýadan bar hacı hakynda. Başka yerden yanaş değerimden
Aýdym diňlemäne owanyň o çetinde toý bolsa-da hajy şo toýa gidip soňuna çenli aýdym diňläp gelýän eken. Bir günem owaň daşlarynda bolan soň toýdan giç gelýär. Şonda ertesi gün ejesi giç geldiň diýip o täç gelinejeme çykmady daşary diýip daşyndan gulpak gelýän eken. Ýöne şonda da daşary çykyp aýdyma hiňlenip çaglygyndan ussat bolan. Täbi talant bolsa hukman suratda bir yerden ýa-da zähmet çekden bir yerden hukman gelip çykýar. Öň daýsy ilki aman çary agan aýdymlaryny aýdýan eken, şeýdip toýa çykýan eken. Ýöne hajy bilen Ähmediň arasynda ilki Ähmet toýa çykyp aýdym aýdyp urýar. Ýöne soň alpbarjylyga owaran soň Ähmet alpbarjylyk ýoluna gidýär, hajy soň toýa çykyp başlaýar. Köpüýmiz tanayan bolsak gerek Halipa, merhum Nurýagdy Toqqaýsam, Hajy Amamedowyň daýysy bolýar.